Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baýyk bir tarap ýurdumyzdaky täzelikleri hem habarlar bilen taýşdyryan Watan habarlar gepleşigimize başlaýar. Şuun xrmatı prezidentimiz Qurvan ol berdi muxmedi Aşqava şəkərni u yourdumada vilayətlərinin xəkimlərinin qatnaşmanı gonu aratnaşqar qili nova taqvici şəkilli eş matlatini geçirdi. Oң davamini yourdumada durmuş iqtisadi taydan ötürmök. Sevitlim u xuculuk ulumni əlli berlyən işləng yaqda evə bağlanışqli metelilərə qarli. Hormatly prezidentime de video şekilli iş masagatna çyp, ilki bilen gunaratnaşga Aşgabat şäherinin häkimi Durduliyev çağırdy. Häkim ýurdumyň baş şäherini awadanlaşdyrmak, paýtahtymyň etraplaryny çäkläp, deňeşdiriş aragatnaşylyk ýagdaýyny üpjün etmek boýunça Döwlet taýdanlarymyň ulul beren täjirçiläriniň ýerine ýetirişi barada gatnaşyp berdi. Şeýle hem Aşgabaty gurluşgalyp balandyýan ýerlerdeki iýiş ýagdaýy, şäher ýaşaýjylarynyň durmuşyk ýetmezçiligini iýdilikleri ýokarlanmak boýunça ýaýwaňlardan giýin geçerli çäýralar Häkim paýtagtymyň ähli ýerlerini degişli gullyklaryň sazyşky işini ýola goýmak, şäherde bar bolan diskalary, tilgäk gullyklaryny döwrüm tarapyna gyrap derizdi taklamak, hemde ýöngde boljak şany tenlerini natiwetli ýaýlanlardan taýyarlyk işleri bar edip hatabat berdi. Döwlet taraplaryň gožagaby tyglap, paýtagtymyz munun beýleki himmet tapraplaryny ýetirmek boýunça ýöngdü durýan gudyplaryň çöwügüdine, üren jogap gaýtaryp çemeleşmegi zerurdygyny bellämek bilen şäheringi tapraplarynyň häkimleriniň degişli ýaglarda alınıp ballanyşlary iýdiligi gudyçylykda taýklamağynyň möhüm gudybi wörýär ýanyndan Hormat prezidentimiz şäkerde ýaýwanlandyrylan giň meçerli özgörtmeleriň netijeli häýatyny iýi bolmagy ornuna no? degişli gullyklaryň taýdaşly işiniň üpsün edilmegini, aýratyna jemaat tojulygy gullyklaryň düzümleriniň işleriniň depkinlerini güýçlendirmek boýunça derur çäreler görmegi häkimden talap etdi. Hormat prezidentimiz paýtahtymyň ýerli ýerine bütün dünýä saglyk güni we türkmen bedewiniň bayram manatybetli häzirki döwürin ruhuna laýyk gelýän bayramçylyk çärelerini taýýarlyk işlerini güýçlendirmegi taýşardy. Sonra günar gatnaşyga Akhal vilayetiniň häkimi Amanga lift çağırdy. Häkim häderki döwürde vilayetde alınıp bolan işleriň ýagdaýy, gowçukçyň depkinlerini güýçlendirmek boýunça görülýän çäreler, ağ mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we ýetişli gün tutmak bilen baglanyşykly işler barada berdi. Şeýlekem häkim vilayetiniň ilatynyň durmuş üçinçiligini gowlandyrmak, qo gurulşy galyp bolan desgalardaky işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak ornuna edilýän tagallarlar barada Atabatın barşına aprel ayına belirlenecek bayramçık davalarını görülen tayyarlık işler var xabar e hem kabar verili. Hormat prezidenti meza katabatın lep, vilayette Koguçanın ve beylik ekşini üyed vaktanak kemdi de kuruma geçirmek. Meydanlarda alınıp balayan agratiyen çareleri talabla ayak kuruma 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 Döwlet baş tarmagy o milli maksat namatynyň çäklerini gurulýan diýsgalarda alnyp bolýan işleri güýçlendirmek, vilayatyň ilatynyň durmuş üçinçiligini goýulandyrmak bilen baglanyşyk meseleleriň iýigdirli güýdükçülükde saklanmalygyny beldedi. Telekom hormatly prezidentime ýurdumyza giňden bellenilen şanly senleri munafyp garşylamak we olaryň ýokary gurumçylyk derejesini üpçün etmek meselelerini himmi taraplaryň çemileşmegi taýdyrdy. Şonu Milli Baýarlykda hormatly Prezidentime, welaýatynyň çägleriniň erleşen halkara agaltyk açyllyk sport toplumy we stadionlary bide wäýramna bagşlanan çäreleriň geçiriljek ýerlerini awadanlaşdyrmak we işlerini gowyçulykda taglamak hyakimden talap etdi. Soňra göni aragatnaşyga Balhyn welaýatynyň hygymy Tatlygow Häkim welaýetiniň ekran çykmaýan meýdanlaryna ýaýwanglandyrylan agrateent çäreleri, aýratyn ýaqynna baýdalga berilen ýarykçyny gorama çykdy geçirmek, ýekşi daşky döwümleriň taýdan işini ýöle goýmak boýunça alnyp bolan iňişler barada habar berdi. Şeýle hem agkinleri agrateentki kadra laýyklygynda iýide gidip barada Gurmut prezidentime de hatap ettinglep, Balkan vilayetinin çayaklarını, ayretinna Abada milli tiyagatçı kolugunna gulşu alınıp balyan dizgalardaki iyişlerin depkinlerini babatda babatta hiyakime bir neyatçı tavşıklar verdi. Gurlian dizgalarda yukarı kiyil derecesinin üpçil edilmegi, uygularun belirlenlen mekhlutlarda ulanmağı tavşarmagi mekhum talap bolip durya. Gurmut prezidentime de aakinlere iyidegi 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 Şeýlekem döwlet başlarymy aprel aýyna bellenilen bütün dünýä saglyk gününe we türkmen bedewiniň bayramyny daýralandyrmak ugruna ähli derwür çäreleriň görülmeligini, bayramçylyk çäreleriniň geçirjek ýerleriniň gowuny jaý awadanlaşdyrmalygyny belledi we bu wagtda häkimi birnäçe anyk görkezmeler berdi. Sonra Daşoğuz vilayetinin hakimi Bayram Gulyev vilayetde alınıp balyan işlerin yağdayı oğu çekişine kuruma çoklu geçmek, şeydekem ağa kirlere iyidik etmek boyunca yayvanlandırılan agretiyerin çeyreler ve onu büyüşündürmek uğruna idiliyen tağallarlar var adı Şeýle hem käkim öz millime hatnama iki gelip çıkan we dipileri ýerine getirmegi barşy. Nä, welaýatynyň ýaşaýanlarynyň durmuş ýüzüniňe iýilikderli ýokarlanmak boýunça durmuşy geçirilýän şaýrlar ýumda boljak şany tenleri münasyp derejede daýarlandrmak boýunça alynyp barylan taýýarlyk ýşaraqyna hatahat berdi. Hormatly prezidentime bilen hatap etdim. Lep, ähli meýilleşdirilen owuçlyk işleriniň ýol wagtyna kemde ýokur gelip geçilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny bellemek bilen vilayatda gowçanyň we beýleki kinleriň ýekisine ýol wagtyna we gurmatçylyk geçilmegini, aga kinlere agretemki gadyra laýyklykda ýidegi işleriniň alnyp barylyşyny bir gödükçülükde taklamak taýdan Döwlet başlanyma vilayatyň ilatynyň durmuş üçinçiligini ýokarlandyrmak, uly milli maksat namatynyň çäklerini gurulyşyna alınıp bolan diýetgalardaky işleri güýçlendirmek bilen baglanyşykly metellerin ýygyderli gödükçülükde saklanmalygy barada häkimi degişi görkemeler berdi. Çeýlik hem hormatly prezidentimiz bütün dünýä taýlyk gündi we türkmen bedeginiň bayramyny häzirki döwrüň ruhyna gatnaşyp derizde daýarlandyrmak bilen baglanyşykly meteleri hem taraplaryň taýýarlyk görnmeligine düşüp häkimi bu barada taýşyklar berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Ataqalyf häzirki döwürde vilayatda alınıp bolan işleriň ýagdaýy, agkinlere agretenki kadrlary laýyk derizde ýetmek üçin ýaýdanlaryň çäreleri barada berdi. Çeylekem pyakim quwça kişining depkinlerini yoqollandırmak, bu işe daxilli qullukların tağdışqı işini üpçin etmek boyunca alınıp balyan giyin möçürli işlere qınaytdı. Şonun ýaly häkim vilayatyň ilatynyň zorunly üçinçiligini ýerdigderli yoqollandırmak, gurulşy galynyp balyan detgalardaky işleriň depkinlerini güýçlendirmek boyunca durmuşa geçirilýän işler hemde aprel aýyna boljak şanly tenleri munasyp garşylamak ornuna meýilleşdirilen çäreleriň maksatnamasy hakynda hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz we owa gyjy qyşlarning depkillerini ýokarlandyrmak, hyzuwsanyny gowy çekişini ýokary hyllik hemde guramaçlykly geçirmek bilen baglanyşykly anyk täşiklikler berdi. Döwlet daşlarymyzda agakinler edilýän agrotenki ýerden buğdoydan bol hatyr almagyň möhüm şertli bolup durýanyny bellep, bu işleri talaplaýyk guramak boýunça hekimi anyk görkezmeler berdi. Şeýleki hem hormatly prezidentimiz vilayatda durmuş maksatly diskalaryň gurulşygyny çalplandyrmak, ähli ýerde durmuş üçinçiligine gönükdirilen işleriň netijelerini ýokalandyrmak meselelerine jogap kärçilikli çemeleşilmeligini taşyrdy. Mundan başga da hormatly prezidentimiz aprel aýyna bellenilen bayramçylyk şeýlerine taýýarlyk işleriniň degişli derejede alınıp barylmalygyny aýtdy. Soňra Marwil aýetiniň häkimi Anne Verdiev vilayatda alınıp barýan ýagdaýy ekrançyk meydanlaryna degişli agrotehnik çäreleri ýokur derejede getirmek goýunça ýaýlanlandyrylan giň we şöhli işler barada gatawat berdi. Şeýle kim häkim häzirki döwürde gowça kişini guramaçykly getirmek goýunça iýişenip taýýarlanan meýilnamanyň ýerine getirşäkna gatawat berdi. Vilayetin durumçuk tisat tüzümini üstürmek, dürlü maksatli diskalın kuruluşunu çaltlandırmak boyunca alınıp balayan işler var adaydıp, heyakim yungda bolcuk şanlı telleri dügrivap derizde davarlandırmak uğruna yayvanlandırılan giyin göçörlü tayyarlık işler var adaydıkem hatabat verdi. Hormatu prezidentimiz Vilayetin ikrançık meydanlarına agrateng çerelerin talabı layık bolmagynyň ýa-da meýdan işleriniň hudutanyna gowçekşiniň ýokary guramçyk derejesiniň üpçün edilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny ünsetdi. We bu wagtda ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmagyny üpçün etmek üçin derur çereler görmek barada hekimi anyk görkezmeler berdi. hormat prezidentime akinlere iýdeg işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak we bu gurda ýöngde durýan wezipeleri ýerine getirmek bilen baglanyşykly anyk tapşyryklar berdi. Şeýleki hem döwlet daşlarymyzda welaýetiň durmuş üçinçiligini iýdigderli gowlandyrmak we milli maksatnamasynyň çäklerini gurulýan desgalardaky işleriniň depkinlerini ýokarlandyrmak bilen baglanyşykly meselleri hem işi gödükçülükde taklamak tapşyrdy. Jubletast hormatly ýurdumyzyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şahany fenleri degişli derejede daýarlamak uwruny ýerurt tagallalarynyň görülmeligini tapşyrdy. Hormatly Prezidentimiz Günaraq nysda geçirilen wideo şekilli ýyşmatagyny jemläp Oňa gatnaşanlara Türkmenistan Beýik Güpek ýolunyň ýörek ýerinde mehriban halkymyzyň awadançylygynyň, bagtiýarlygynyň, Türkmenistanyň ykdysat taýdan mundan meýlekde gullap etmegini we halkara awraýynyň ýokullanmagynyň bäxwidine ýaýlanlandyrylan giň ösüli özgörtmeleri durmuşa geçirmekde uly isinlikleri ardyp etdi.

Bilinçiyali arkalaşığın, qarşı dövlətlərin arkalaşığının yurdlarının parlamentari assambleyatının, Belarusun hem de Rusiyanın qarşı dövlətlərin arkalaşığının yerinə yetirici komitetinin parlament yığınığı birləşiyinin toğun vəkilinin ibarət toporun ağdalarını, Aşqabadın və əhli vilayətlərin saylıq okruqlarına barıb görməyə, saylıq çayırlarının təyyarlığını, hem də onun başına Şunun bilen bağlılıkda Sergey Lebedev Türkmenistan'a geçirilen parlament saylawlarynyň guramatçyk derejesine ýokary baha berdi. Mihman saylawlaryň giň beýseşik esasyna açyklyk we aýanlyk ýagdaýyna hem de hereket edýän milli kanunçylyk we halkara hukugynyň umumy karar edilen kadrlaryna alaýyk derejede geçenligini bellep, Türkmenistanlaryň öz isleklerini erkin beýan edip bilmek üçin diýer şertleriň döredilenligini hormatly prezidentime de ýağymly sözleri üçin minnetdarlyk bildirip müňkem jemgyýetçilik fiýasatçy äreňiň uly ähmiýetiniň bardygyny, onuň dowamyny mejlisde deputatlar bilen bir hatarda halk maslahatlaryny we giňeşleriň agdalaryny saýlanandygyny aýtdy. Munuň özi ýurdumuzda ýaýwaňlar bilen demokratik düzgertmeleri, jemgyýetde türkmen halkynyň hatarlaryny dowamyny baş ýörelge edinen halk häkimýetçilik ýörelgelerini berkidmek ýoluna, müňim ädim öwrli. Döwlet daşdyrmada wekilçilik we fiýinçler toparyna hemde garaşda döwletleriň arkadaşlygynyň ýerine ýetirji komitetini netijeli gatnaşyklar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň arkadaşlygynyň çäklerini iki tarap bilen bolşy ýaly, köp tarap bilen ýetäçe ýolagy mundan bolan Bu şum başyna hormatly Prezidentimiz Göymerdiň, garaşsyz döwletleriň arkaraşygyň çäklerni, dünýä hukugy, uly ölkä milletleri we ýöredary beýplik ýetisiýasy ýoly goýlan hyzmatdaşygyň geljekki ugurlary hudaýana ýurdumadan garaşsyz döwletleriň arkaraşygyna başlyklap etmek bilen baglanyşykly meseleler boýunça da pikir alyşdyr. Şunga Sergey Lebed biý tarap Türkmenistanyň

we teklip garaşly döwletleriň arkalaşygy ýurtlary tarapyndan uly gollawy ýewaldy. Hormatly prezidentimiziň belleşigi ýaly garaşly döwletleriň arkalaşygyna assosiasiýalaryň agda bolmak bilen bir taraf Türkmenistan arkalaşygyň döwletleri bilen giň hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryna ýetgiňizi agrarlydyr. Bu ýurtlaryň halklary bilen türkmen halkyny taryhy dostluk, hoşnyýetli we gatnaşyklary Duşun ahırına hormatı prezidentimiz ve Qaraşda dövlətlərin arqalaşığının yerinə yetirici komitetinin başlığı, yerinə yetirici sekretari, Qaraşda dövlətlərin arqalaşığının geyinçliyinin nəki, iqlim və avadanlığın və ötüşün məqsədlərinə layiq gələn köp uğurlu xidmətdaşın bunun məyləkdə üstünlüklü davam edəcəyinə anan bildirdilər. Duşuqdan sonra Mehman şeyli verdi. Только что состоялась у меня содержательная встреча с глубоко уважаемым. Биден Туркменстанын чуңур хөрмәтләнгән президенты белән дуышыгыз үрән нәтиҗәләргә эште. Менә Туркменстанны парламент сайлауларының кечерлешенә гүдәүчү кетмәгә иверлән чакырык өчен карашлы дәүләтләрнең аркылышыгы юртларның тиенчләрнең адыннан хушаллык белдердем. Сайлауларның гөрәмәтчлек дәрәҗәсенең юқары дигәне канагатланма белән бәйләнмәгә дигән. Сайлау төпөрләрнең эхле агдаларының Turkmenistanyň ilaty raýatly hukuklaryny erkin berjaý etdiler. Şeýleki hormatly prezidenti garaşly döwletleriň arkalaşyk ýurtlarynyň gelen synçylara berilen gollug üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdim. Şu ýyly Turkmenistan garaşly döwletleriň arkalaşygyna başlyk geldiji ýurt bolup durýar. Men arkalaşygyň ýerine ýetirji komitetiniň başlygy ýökümini Türkmenistanyň bu wezipä işiň giýişendigini aýratyn bellemek isleýän. Şeýle hem daşary ýa-da tulgaman, garaşsyz döwletleriň arasyky ýurtlarynyň daşary şer ministrlikleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy giňişletmek boýunça anyk başaňyşlar öňe sürildi. Birbi başaňyşlary durmuşele çermek ornuna Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna degişli işleri arpar ýaz. Men Aşgabatda bölümde şähering gün günden gödeliş ýaňlygyna, täze ýgrewap Aşgabatda dürlü derecede ak çayralar geçirme üçün ekli geru şertleri üyedine cemleyen binaların köptügü kuvançlı yağdaydır. Beni porzatın peydaranıp Türkmenistan'ın kormatlı prezidentine, Türkmen halkına ulu ırı vaşlık, üstünlük hem bağıt ardı ve diyen, Türkmenistan Prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedow, Rossiya Federasiýasynyň Prezidenti Vladimir Putin we Rossiya Federasiýasynyň hökümetiniň başlygy Dimitri Medvedev, Kemirowo şähernäki söwda dinjäş merkezine bolup geçen köp sanly adam pedallaryna we şikät yetmelerine ýetiren ýangyn zerarli gyndan hiçatyny iýwerdi. Döwlet başga namady şu agyr pursatda Türkmenistan halkynyň we hökümetiniň adyndan şäherde hut öz adyndan gurban bolan dogan garnaşlaryny hemim ýaqinlaryny ýürekden qayınajyny we medet enerji tödlerini ejir şekillere urta tid wagtda sağalmaklary barada beýan etdi. Watan habarlar gepleşigimiz dowam edýär. 27 martda Ashxabadda Turkmenistanyň prezidenti Gurban Gulberdi Muhammedow bilen Türkmen paýtatyna resmi safar bilen gelýän Eýran Islam Respublikasynyň prezidenti Hasan Ruhaniň arasyna gepleşikler bolar. Nowatda ýokur derejedäki duşuklyň barşyny goňşy ýurtlaryň liderleri iki tarapy gatnaşyklaryň durly ugurlaryny aral maslahatlaşmagy, geljegi has uly hyzmatdaşlaryň düýpli ugurlaryny anyklaşdyrmagy, sewit we halkara derejeli möhüm meselelere garamagy gözüni tutýarlar. Ashxabadda ýokur дег душы говәтленеп geçережек. Türkmen we İran eşiwerlermi hatlagym, döwletlikli ýurtyň döwlet we hususy düzümleriň arasyndaky gatnaşyklary häzir iňeşleşdirmekde ýardam eder. Aşgabat duşuşunyň jemleri öňüç öl şekilme göz öňüni tutulýan, iki taraply reitnamalar beýik köp pugurlu we ýokur derejeli netijili hyzmatdaşlygy iňeşleşdirmäge hyzmat edýär. Türkmenistan saýlawlary we salahatçylyklar geçirmek barada Akyn Merkezde toparlanyp maslahat bolýar. Onda meclisiň deputatlarynyň halk maslahatlaryny we geňişligiň agdalygyny, saýlawlaryň deslapky jem-jemlerini, duşuga daşar döwletleriň we ýurdumyzyň iýeri habarlar agentliginiň elektron ýeşerleriniň we beýleki habar berýiş teleşdirleriniň habarçylary halkara synçylar gatnaşdylar. Saylawlan deslapqa netijelerini ayan etmeden öňürti merkezi saylaw toporuň başlygy bu ýere ýygnanalary möhüm jemgyçlik syýasy çäre taýýarlyk we ony geçirmek üçin ägirt uly işleň edilendigini belledi. Şeýlelikde ýurdumyň köpçülükli habar berişleri işleriniň ähli görnüşlerini dalaşgärlik saylawlaryň öň süýresine näme maksatnamasy barady? Deň dowamlygy we möçberi öpçün edildi. Türkmenistanyň meclisiniň deputatlarynyň halk maslahatlarynyň we geňişleniň agdalarynyň geçiş hakyny Türkmenistanyň işleýän daşary ýurtlaryň köpçülük Türkmen habarçyýetleriň we steristleriň wakyllary we çagalyk äzatlygyny yurdumyza gelen daşary ýurt journalistlary ýedikdirli beýan etdiler. Saýlawlaryň geçişine siýasy partiýalar, jemgyýetçilik guramalary ýraýatlar töpürler tarapynyň bellenen Milli synçlaryň 4072-si, şeýlede halkara beller 142-si syn etdiler. Degişli gözü uçuluk amalaşlan sinçilin bellemegne göre bigede kasaylawlar hormatly prezidentimizin oňy siýasatyny durmuşa geçirmegi we türkmen jemgyýetiniň durmuşynyň demokratik esaslaryny pukdalandyrmagy ýoluna gaý möhüm ädimi Bu jemgyýetçilik siyasi waka türkmen sanlaryň ýurdumyzyň we halkymyzyň bagtyar geljegini bäkidine döwlet derejesine geçirilen işlere işin gatnaşýanlyklaryny has aýdyňlygy bilen aşkar etdi. Saýlawlaryň deslapky jemlerini aýan etmek üçin merkezi saýlaw toporunyň başlygy 3 million 310

Helawtlyň 3 goýturymyna berawerdir. Totuş ýurtdymyzyň 2604 saýlaw üçastyklary hölsäni Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatiki wekilhanalaryny we konsulluklaryny bolsa 39 saýlaw üçastyklary hereket etdi. Merkezi saýlaw töprüňiň beren maglumatlaryna laýyk geldi. Saýlawlar geçirilildi diýlip iqrar edildi. Häzirki döwürde Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň we konsulluk edaralarynyň saýlaw saylo maglumatlaryň wagt tapawutlugy nazary alınıp, saýlawçylaryň seslerini goýturnyqly sahana mag'lup işlerde dowam edýär. Hedir Türkmen halkının ağdı birlikte betevlükte bir karar devletimizin bahtiyarlık doğrunu Hedir Kıdaman Türkmen cemiyetinin demokratik esasları dayanayan halk hekimlik deyaplarının davaralan mağını novu taqı edek için qatnaşan nani bu yürülgülün hormatlı prezidentimizin yedigdirli amalashirin gengmüçürlü özgürtmülürlün üstünlüklörü beslenecek dini anamla aitmaqolur. Sesvermen qutornuklu neticilir yaqini vaqtta ayan edilir. Garaşta da devletlerin arkalaşanın ve Şanxaya Xadmatdaşlı Qurumusunun ve keçilikli teyinçiler toporlarının düzülün xalqara teyinçilerin mitbuğut mahlakatı oldu. Onu yurdumuzda olun saylavlara tayarlıq işlerine ve on geçirişine qurulun. Gözavuçluğun neticeleri beyan edildi. Mahlakata milli ve daşarı yurtu köpçülüklerine xabar veriştiri işlerinin vekilleri. Şeyle de Türkmenistan'a saylavlara ve salasalçıklar geçirmek toporun aqdalar qatnaşdalar. Wekilçilikle toparlan yol başçıları öz çıkışlarına yurdumdan yol başçı hemde hem de merkezi sayılı toparlan devletin durmuşun naki mühüm cemgeçilik siyasi vaka katnaşmağa çakılı uçun hoşarlık bildirdiler. Şeyle de olur Türkmen sahana sayılı olan giyin beyazleşik esasında açıklık ve ayağınlık şeritlerine hem de sayılı uçulun yukarı işlenlerine üstünlüklü, kurumuşuluklu Medpublykat <mimitation> masralaryna gatnaşyjylaryň <imitation> belli işleri, ýaly, halqara fiýnsiýarlaryň çağırylmagy, ýurdumyzyň ýolbaşçydygynyň buýuk jemgeççilik syýahat çyarynyň ýokary derejedäki aýanlygyny üpjün etmegi, <imitation> faýlauly işleriň açyklygyny göründürlen <imitation> ýurulyk hukmuna baý habar berliýär. Belenirşi ýaly, goýgeçlik tutporun beren baý habar faýlaulary görlen taýyarlygy we onuň geçirilişiniň anyk beýany özüne çıkış göre, edilen pikirine göre qabul edilen şöhretler ve neticeler milli saylı ve kanunçuluğunu, anık göde uçuluğu ve vökiyetçilikli toporun ağdalarının yurdumuzda bulan vakti toplan degişli mağlumatlarını esaslanıya. Sençiler öz işlerine bir taraflık siyasetin yürürlüklerini, içki işlere kaçışmalık uğurlarını, devlet kanunçuluğunun bercai edilişine salgılanıp, saylı olun ünlü siyretine geçirilen şehrilere ve saylı olun kuruluşuna hem geçirilişine baka verdiler. Şunlukta milli saylı ve kanunçuluğunun son kuyularda kemilleştirilenliği belirlenirli. Bu hutana türkmen awan demokratik faylullary we wagatda halkara hukukunyň umumy iqrar edilen kadalaryna laýyk gelýändig we bu fayl üçin öz isleýişlerini erkin we açyk beýan edip bilmeklerini üpjün etmek üçin ýetawarlyk hukuk binýady bolup durýandygyny eýlan Býra käsaleýi ýerine ilkinjileriň siyasi partýalaryň üçüsiniň wäkilleriniň şeýle hem raýatlar toporunyň daşary ýaýlarynyň gatnaşyanygyna aýratyn ähmiýet berildi. Şeýlede faýlowlary we salafatyň şu gara geçirmek wardaaky merkezli toporunyň ähli derejede käfaýet toporlarynyň işini ýokur baha berildi. Salaw möhümynyň ähli derejede hukugy we maglumat üçinçiliginiň sowalyny alınıp barlaňyrylyndy. Şol wagtyň ödünini faýlaw möhümynyň demokratik derejesiniň barha ýokurluny aýratyn nägtalildi. Wekilçilik töparlanyň aadalar <laughs> we ulung öňüsiňe geçirilän şaharlaryň maglumat üçinçiligini yurdumdan köpçülik dörein habar berme işläriniň möhüm ornuny eýeländigini bellädiler. Şeýle hem Türkmenistana bu gedik faýl ulung medeni kadalaryň bir ýaýy edilmegini we durmuşy ýagdaýda geçenligi Berkarar watanmyzyň bagtly ýaly döwrüniň her wäginde nusatlyk we haýkalaýy wakaalary dürli döwrlere beslemekde asli däbe uruldy. Türkmen sen beýküpök ýoluny ýöre gelmäniň täsirli geçirilen dürli şäherleri Turkmenistan gydyl yarmay milli jemgyýetine geçirilen şäheri ýokury ruhy elentlige ye wetlendi. Aýdym sadyň goş betlenen bu şäherde bagtiýarlyk döwrümi diýip betleýän çykyşlar ýerine ýetirildi. Şäher agatnaşanlar ýeşiretli zamanany öz mehriban halkyny peşgeş beren gahrman arkadaşymyza alqyş döwlerini aýtdylar. Gydyl yarmay milli jemgyýetiniň ýurdumynyň welaýetlerine ak bölümlerini guramaklaryny geçirilen şäherlerim aýratyn manymy azmuny baýlygy bilen tapawutlandy. Olar dynmedenet gozunody işgarlaryny yerina yetirmegne erkan watanymda azyp zamanamy. Hormat Prezidentimizdin beýik işleri haqqataky aýdym saadlar belentden yanglandy. Yurdumy bagtyýar ýyl günümy durmuşyň ähli ögürlörny <laughs> ötüşleri alparan mehriban arkadaşymda aydylan alqyş döllörü gesirlin <laughs> çärenlerde öz aýdyny beýany tapdy. Turkmenistan beýik ýöpek ýolunyň ýüregi ýyly manatyny ýetli gorolan gedelenişleri hem olara gatnaşanlarda ýakymly täsirler galdyrdy. Maqtumuly adnan Türkmen döwlet uniwersitetine hem Gydyl Yarmay milli jemgyýetiniň hünärmenleriniň gatnaşmaklaryna çäreg isirli. Onuň birnäçe ruhy bilen Türkmen döwletini neşriýat gullugyny guralmagyna, gade jurnalalaryň redaksiýalarynyň edebi tehniki döreýjilik işgärleriniň gatnaşmagyna matlagat geçirildi. Matlağata mehirman arkadagamyň ýörelşdirilgini neşriýat gullugyny döredilen şertler we işgärligi döreýjilikli işlemekler üçin idileýän işler dogrudyny belläni geçildi. Diyagatçılık baradak Döglüt Kamtiyetinin kuramağına gesirlen çeyreler işin hafiyetli olli. Olordu hormat prezidentiminin başta zonluğunu, Diyagatçılık budoğunu dövrün talanına layıklıkta üstürmek, Diyagatçılık mundan meylağa müstürmek için edilmeli işler baradı bellenik geçirli. Turkmenistan Beyk Yupek yolunun yürüg yıl manatiyetli Turkmenistanın baş prokuratorunun yaşlar uğramatının köpetta kimde bir kararlı itiraf gengeşlerinin kimde itiraf yekimliklerinin uğramaklarını vağın netiğe çeyreti ol aklaq arasalığı, ruhu temillik değil Türkmenistanyň Saglygy gorag we derman senagat ministrliginiň Birleşen Milletler Guramatyň Sagallar gadyny bilen bilelikde guramoklaryny, saganyň ýerki ötüşi we ýerki goşulşma boýunça, ýerine ýetirilen işler we geljegi maksatlara getketmek boýunça matlagat geçirildi. Halkara Newt ve Gaz Üniversitesi'nin hormat prezidentinin yaş netli döwrap oqatmak, terbiyelemek we sagdyn durmuş ýol ýörelgötini ýaşlaryň arasyna giňden wagt etmek maksady bilen ýurdumynyň hukuk goraýjy edaralarynyň gatnaşmaklaryny wagt netige çäret geçirli. Onda sagdyn durmuş ýörelgöler we arady söhbet edildi. Türkmenistan'da sanly bilim ulgamyny ösdürmäň konsepsiýasyna laýyklykda Türkmen döwlet medeniýet institutuna sanly bilim ulgamyna geçmek boýunça we taliplere berilen biliminkiýini ýokurlandyrmak maksady bilen usuly amalymatlar gatnaşdyrly. Turkmenistan Beyik Yüpek Yoğunun Yürogi Yilmanatı yivetli, Turkmen Ovo Hoculuk Üniversitetinde gesirlen doğuşuq, ahlaq, peyakligin, nitil tağlıqı digili vaatlandırlı. Şeylikhin bu yoqor oku mektabilin Turkmenistan'ın Dövlet Medeniyet Merkezinin Dövlet Muzeyinin Beyik Yüpek, Yüpek Yoğunun Miratı adlı Quran Fergisi, Bay Manım Admonu vetlendi. Turkmenistan Jemaat Hojulugy Institutuny ýaş netlemeden global maglumat giňişliginden netijeli peýdarlanmaklaryny üçin etmek maksady bilen Demokratik Partiýanyň bilmeýin etrap komitetiniň hemde etrap ýaşly guramatnyň hukuk goraýjy idaralarynyň işgärlerini gatnaşmaklaryna internet torunu işlemegi usullary atly düşündürç şäherete geçirildi. Döwlet Mehmet Azad adynyň Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutuny Türkmenistanyň daşary ýurt dillerini okutmak kämilleşdirmäň konsepsiýasynyň meýilnamasyny ýerine ýetirmäň meseleleri boýunça berkarar döwlet meniň döwrüni Dünýä dillerini öwretmek meseleleri ratly okuw usuly kesirli. bilim ministrliginiň guramagyny ýurdumynyň ýokary okuw mekdepleriniň talip ýaşlarynyň bilim derejelerini kämilleşdirmek maksady bilen geçirilen wehin medleşigine talipler öwdara wetleşip okuyp başarynyklaryny örkezdiler. Türkmen Owo Hojalyk Institutynyň Daşgaz welaýatynyň Owo Hojalyk öwrenimçiliginiň öňde warzylary bilen ýokary okuw mekdepiniň mugallimlarynyň hemde talipleriniň arasynda ilmi kesirli. Matlagatda hurmatly prezident bilen owo ilmi esasy ötürmek, buwdogy täze tehnologiýalary, innowasiýalary ornaşdyrmak barada beren täsirlerinden gelip çykýan wezipeler ara alym matlagatlaşyldy. Türkmen sportunun ötüşü bilen bağlanışıklı Milli Sport ve Fiyakasılık İnstitutu'nda geçirilen davaralı matlağıt işin hafiyeti bilen tapa utlandı. Hormat Prezidentimizin yurdumunda 2012-ci yılla Ağır Atletiqa oyuncu Dünya Çempeonatını geçirme, Türkmenistan Sport ve Yaşlar Tiyatatı Ministerliğinin qadınatını dörötmek barada qol çeken kararları himmelerde şahatlıq duyugutunu dörötti. Davaralı matlağıtına çıxış edenler sportu ötürmekte ediyen ulu tagallar için Hormat Prezidentimizin hoşalıklarını beyan ettiler. Belentin yanlarının aydım tağadlar Arka da prezident bilen hoş geldiň, uwa dywolyp ýanglandy. Yuqur netijeleri gaýtmak hyýalarda geçirilýän sport ýaryşlaryny aýdyň görnüge. Ýaryşlaryň ýeňiderligi geçilme kemelleşmekde ähmiýetlidir. Paýtatymyzda geçirilen ýarşlar netijeli boldy. Kickboks bolsa ýurdumyzyň şampionaty turgundurynyň tejribelerini artýan ony aşkar etdi. Sport we ýarşlar fiýatyny ministrlaryň gurumyna geçirilen ýarşda Ýusup Ahmetjanow 51, Ferdar Berdiýew 54, Atajan Rahmatullaýew 57, Alim Haydiýew 56, Nur Muhammed Baýyew 63, Reşid Öwedow 67, Mekan Jumaýew 75, Awdullah Nazargelliýew 80, Muhammed Quly, Meredow 90, Klara Magramlarda ýumdaky 10 nurum nasip Mill Sport Watyaga Aşgabat Institutudynyň agor kanymyz, qyşlar ýolary dostlar, hormatly Prezidentimanyň ýurdumuda 2018-nji ýylyň agra atletika we dünýä çempionadyna girmek, Türkmenistanyň sport we ýa-da fiadat ministrliginiň kadyna söndürüp mäkwarda gol çekän kararlaryna taýýýar durgunlaryň hoşallygyny ýolbaşçy beýany urly. Daşary türkmen we howpsuzlyk institutudyna geçilen sport ýa-da ýaşlary ýokury ruhunlyga wessan. Taýýýarlaryň insanaty syny ýaşlary, we öz ara dostlukda kämilleşmekde ähmetli boldy. Her bir talibin quyuny urulmakligi we mümkinçilik berýän sport ýaşlary geljekde üstünlikleri özenler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtatymyzy aşgaratdy. 26-njy martda saat 20-den 27-nji martda saat 20-ä boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatlaryny berýän bilen tanış boluň. Balqan vilayatyna ýetgäp durýan bu ýetgäp hawa bolup geýjetine gaýt hawa sen ýaş şäher ýyllarym çakmak mümkin. Onuň orta onuň ordan 9-14 metr ýetýäşi maýlysyr. Hawa geýjetine 8-13 gradus gündizini 20-25 градус maýly bolar.

Paýtatymyň aşgabat ýetgä bilen bu ýetgä bilen bolup ýetjekde we ýerden atgym ýaly şäher ýerlerim çakmagy mümkin. Bunu ortuna urdum telefonda 7-10 metr ýetýän şimala usur. Howa ýetjekini 10-12 gradus günnüdü, 20 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 20-sinde magnet hadisasynyň durulmagy ýagdaýda bolmagy Bekhrawan adamlar şunun bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýär. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler wetlenýär. Ähli ötüşlüň özünini bolsa halkyň bekhidi bar. Çünki ýurdumyzy döwlet adam düşündir. Hoş wagtlar.